إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. Vakti ki dowdak şoların göz yeterine bolsa, uzak yerden dowdakyň nihayetde gaty gaharly sesini eşderler. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. O vakti ki şolarny dowdakdan bir darajyk ýere taşlansalar, şonu özüniň helak bolup ölmeklerini dilerler. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. Şolara aýdylar, siz bugunkün bir ölümü çağırmaň, belki köp ölümü çağırın. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. Sen ey Muhammed kafirlere aýt, aya bu sizdäki azap ýaxşyraktyrmy, ya hemişelik özünde bolýan cennet ýaxşyraktyrmy? Ki Allah tebarak we taala şonu muttaqilara wa'de edipdir. Şol cennet şolaryň amallarynyň jazasydyr. O şolaryň ahyrky barjak makamlardyr. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا. Şol muttaqiler üçin cennetde bardyr şolaryň isteýän zatlary. Şonda hemişelik galarlar. Bu wa'de sen Perwerdigaryň boýnunadyr. Yani şol wa'daga wafa eder. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. Ey Muhammed, yad et ol güni ki şol günne şolarny gawrdan direldip turdular. O şolaryň Hudaany goýup ibadet etýän zatlaryny da direldip turdular. Pes şonda Allah tebarak we taala şolaryň ibadet etýän zatlaryny aýdar, aya siz gumrah etdiňizmi? Meňşi bennelerimni, ýa-da özleri gumrah boldularmy? قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. Şonda şolar jogap berip aýdarlar, Perwerdegara, seni nalaýyk zatlardan päkleýärs. Bizim üçin dogry däldir senden başgany dost tutunmak. Lakin sen şolarny we şolaryň atalaryny peýdalanlardyň, uzyn umurlar berip, kän nygmatlar berip, ta sen zikriňi unutdular. We şolar helak bolýan kawm boldular. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. Pes Allah tebarak we taala kafirlere aýdar, tahqiq batyl ma'budlar sizlerni yalançy diýip aýtýarlar, siziň aýtýan kefiňizde. Pes siz ey kafirler, azaby özüňizden def etmäge kadir bolup bilmersiňiz we kömekçi de tapyp bilmersiňiz. We her kim sizden zalim bolsa, oňa güýçli azapny dadyrar. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. وبز ivermedik senin ol peygamberlerini meger şolar taam ýardylar we bazarlarda ýürýärdiler. We biz siziň bäziňizi imtihan aýlanlardyk. Siz sabredin.